Salam dostlar, men Miras Sehet Guliyev. Bugün 2021-nji ýylyň 8-nji apreli. Program ýerlemäň esaslary blogumyzyň 3-nji sahypasynda siz bilen birlikde geçen sapakda algoritmalar sapagynyň ýarsyna oturduk. Onu dowam etdirelim. Iň soňky kedek näme etdik? Bir makaron taýýarlamagyň algoritmasyny işläpdik we tamamlamadyk. Onu tamamlaýan birinji adym başla. Ikinji adym aşgana git, üçünji adym tefal al, dördünji adym suwdan doldur, beşinji adym gaýnaýat. Gaýnaýatdan gaýnat. Men käwagt ýalňyşlyk. Käwagtdan köpleş ýalňyşlyk bolup bilýär, oňa kän bir insermersiňiz diýip umyt edýän. Altynjy adym gadany makarony we gaýnan suwy goý. 7-nji adym gaýnaýança garaş, 8-nji adym makarony suwuny sür, 9-njy adym duglat, 10-njy adym tawa goý, 11-nji adym tamamla. Bir gowy makaronyň algoritmasy. Algoritmada geçen temany ýatlap geçmek gerek bolsa, käbir maddeler bardy esas gerekli. Bir algoritmada bolmaly zatlar. Meselem başlangyç we tamamlaýjy nokatlar bolmaly. Adam gereksiz gaýtalamalardan daşly durmaly. Yani şu wagt 10 sanak adymyň içinde bir gereksiz adym ýok. Hadiýan meselem 9-njy adymy aýarsaň, dugzat dugsyz bolar makaron. O bolmaz. 10-njy adymy aýarsaň bolarmy? Bolar. Ýöne gazan diýmek mezuriýetine galarsyňyz. Ýa-da bir manisiz däller, bärde bir iş barmy? Gaýnaýança garaş, gaýnatmasak makaron taýýar bolmaz. Ya şoňa meňzeşler. Mysaly diýip gödelim. Okuwa gitmeň algoritmasy bir okuwa giden okuwçy nähil okuwa gider? Yani oňa bir algoritma taýýarlasak nähil bolar o algoritma? Birinji adym başla. Ikinji adym okul wagtlaryny geý. Üçünji adym mektep torbagyny al. Dördünji adym daşaryk çyk. Beşinji adym durulga git. 6-njy adym awtobus gelýänçä garaş, 7-nji adym eger awtobus gelse 8-nji adyma git. 8-nji adym näme? Awtobusa min. Gelmedik bolsa 6-njy adyma git. 6-njy adym awtobus gelýänçä garaş. Ýani şo okuwa barýança, okuwyň deňine barýança awtobus. Yani dur diýmek, yani kompýutera şonan düşündirmek mejburiýetinde. Awtobusa min awtobusa min 9-njy adym mektebiň deňine gelýänçä garaş. Men biraz öňkü ýalňyşdym eýden. Mektebiň deňine gelen bolsa 11-nji adyma git, ýani awtobusdan düş. Gelmedik bolsa 9-njy adyma git. Ýani mektebiň deňine gelýänçä garaş. 11-nji adyma awtobusdan düş. 12-nji adym sinpa git. 13-nji adym tamamla. Edil ýanky diýişimiz ýalyk başlangyç we tamamlama nokatlar bar. Gereksiz ekstradan gaýtalamalar ýok. Şu taýda 7-nji adym. Meselem eger awtobusa gelse 8-nji adyma git. Gelmedik bolsa 6-njy adyma bul. Program ýerlemäň esasy bölümlerinden biri. Eger şert ýapsa, şert buýruklary esasy meselelerinden biri. Soň şu taýda bar, 10-njy adymda bar. Eger mektebiň deňine gelen bolsa 11-nji adyma git. Bular okuw edip ulanmak gerek. Onu indik sapakda has içkin ýa-da ondan soňky sapakda işler. Sanpa git. Şu wagtda şeňde algoritmada şunýaly durmuşymyzda bolup geçen zatlar barada mysal berdik. Indi birazjyk aritmetik işlevlere, aritmetik hasaplamalara geçelim. Yani bir adym bir basanjak daha, bir basanjak kompýuter program ýerlemäň içine girelim. Esasy kompýuter program ýerleme diýilende şu aritmetik hasaplamalar, yani goşmak, aýyrmak, köpetmek, bölmek, ýaly işler, işlemeler köp ulanylýar. Onuň üçin birazjyk ýuwaşlyk bilen näme geçelim? Aritmetik hasaplamalara geçelim, ýani matematik hasaplamalara geçelim. Bir matematik hasaplamak
üçün bir programma yazmak üçün bir algoritma düzýäs. Programma näme diýär? Birden bäşen sanlaryň jemini çykarýan bir programma algoritmasy. Birinji adym başda. İkinji adym Adan aýyt başlady. İkinji adym x'a 0 ber. Yani x'in bahasyny 0 et. Üçüncü adym näme? X'a 1 goş. 0'a 1 goşdyk. Yani birinji adym x'in birinji adymda ilki bahasy näçedi? 0. 0'a bärden 1 goşdyk. Näçe boldy? 1. Iň soňuna x'in demeti şu taga çen, yani üçüncü adym soňuna çenni x'in bahasy 1 dedi, doğru değil mi? Dördüncü adymda x'a 2'ni goşdyk. Yani 1'e 2'ni goşdyk, 3 boldy. Iň soňky gerek galan ýerimizdäki x'in bahasy 3. Soňra 3 goşdyk, 6 boldy. 4'ü goşdyk, 10 boldy. Yani 10'a 5 goşdyk, yani x'e 5 goşdyk, 15 boldy. Bu x'in jogabyny ekrana ýazdyk. 15 ve 9-njy adym tamamla. Bunu bir aýda bilen edip bileriz. Onu inip sapaklarda göreriz. Başka aýtjak zadym barmy? Bu sapakda bärde jemläriň inip sapak akış diagrammalaryny geçeriz. Akış diagrammalaryny sapagyň başyna ýa aýdypdym ýalňyşmyan bolsam. Onu has içkin bir şekilde indiki mundan soňky sapaklarymız diňe akış diagrammalaryny söylenmör. Şu taýda tamamlaryň sapagdy. Hoş sağ olun. Sağlıklı görüşelim. İndik sapaklarda.